Biz adamlar qarradığımızca kulaklarımızdaki eşiten spektrlerin başlarını yavaş yitireriz. Görülün, sizi dinleteceğim seslerde näçetin eşitip bilersiniz. Kulaklarınız näçerak qarraptır. Olary näçerak goğulanıpsınız. Eger 8000 eşitip bilen bolsaňyz, demalýaňyz diýmekdir. Kulaklarynızda eşitmezlik ýaly näsaglyk ýokdur. Ýygyrlygy az da uzaltmaga başlaýyn. Görülün, iň uly haýsy ýygyrlygy eşitip bilersiňiz. Eger ähli ýygyrly eşitip bilen bolsaňyz, ähtimal 20 ýaşyň aşagyndasynız. Emma bu eşitişiňiz soňuna çenli dowam etmejegini hem bellep geçeýin. İç kulak, ham ýa-da bagyr ýaly özüni täzeläp bilen däldir. Kulagyňyzda saç öýjügi ady berilen müňlerce kiçik gahar öýjügi bardyr we tapawutly sesleri alyp beýni işlemesi üçin bu öýjükler uğratjandyr. Emma siz garradyňyzça bu öýjükler uly ses we goho duçar galmagy dowam eder we bölek-bölegi bölüner we ýitip gider. Bolýar, näme üçin ilkinji saç öýjükler daýlanýar? Ses tolkunlaryna duçar galan birinji bu öýjüklerdir. Bu sebäp bilen hasken stresli bolarlar we irzaýlanarlar. Garradığımızca ses tolkunlaryny eşitip bilmezligimiz bu sebäpdendir. Gözleriňizde näçerek ýitdiwinde bilesiňiz gelýärmi? Indiki videoda bu videoyu al diňe gözleriňiz hakynda bolar. Aýratyn hem agza bolup videony beğenmäni ýatdan çykarma. Göz videosyna çenni sag bolun.